Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Yılların zihin bäsirçi adlı gepleşimizin 19-njy sany sizin bilen. Gepleşimizin bugünkü sany Aşgabat şäheriniň Görol köçediň uğruna ýerleşýän Berk papda ýazga edilýär. Gepleşiň bugünkü sanynyň mihmanlary bolsa, ýaş estrada ýyldızlarymyz Şahenem Babaýewa hemde Resul Çopanow. Resul, Şahenem, gepleşikde hoş gördük. Sağ olun Halit. İlkilene mehman tomoşaşylar size bihmalar hakynda gıýtgaça maglumaty ýetirmekçi. Biziň zehinde aýdymçymyz Resul Çopanow 1989-njy ýylyň 19-njy sentýabrynda Ahly welaýatynyň Bäherden etrawynyň Kirpili owasyna eneden bolýar. Maşgalada jemi 2 oglan 2 gyz, öýde 3-nji çaga 2005-nji ýylda Bäherden etrawynyňky 11-nji mektebi tamamlaýar. Bizim zehinde aýdymçymyz Şahenem Babaýewa 1994-nji ýylyň 14-nji dekabrynda Mara welaýatynyň ýol ötün etrawynyň Gammarbaby owasyna dogulýar. Maşgalada 3 gyz bir oglan, öýde ulusy 2011-nji ýylda ýol ötün etrawynyňky 6-njy mektebi tamamlaýar. Bu mihmanlar hakynda gysga maglumatlar boldy. Indi umman aýdymsa sunutyna gelşiňiz hakynda bir özüňizden gurrun berseňiz, Resul aýdymsada näil höwes töredi? Ilkinji halipaň, ilkinji aýdan aýdymyň. Menen Halipa. Aydım sağla gelmeme. Aydım çoğulur nimem yoktu, pikirim yoktu. Pikirinde de yoktu. Pikirimde Näme bolma höwes edýärdim? Kirpili owaty ýetaty mallarçylyk da. Mallarçylyk, Boyun bakýadymmy? Boyuna bakýadym. Söyleme. Diýede bakýadyk. Söyleme. Çopançylyk bilen gelip gördük de Halipa. Onun bir aydım sağla höwes töretmegine bir aydım Perwan Halmurat gowarýadym şonu dinläp. Zapy çyklan dinläp. Şol esas sebäp boldy da men aydım sağla gelmeme. Maşgalaňyzda da aýdymçylar bar öýdän bagşa çarkakyn bagşa däme? Çar dedim. Çar Çopanow. Tutar bagşy dedim. Haka muziki. Owada başga näme aýdyma hinlenýärdim? Ýöne Perwanyň ýoluna hinlenýärdim, bolmy? Perwan. Malwak börkan. Yüreğime ýakyn bolup aýdym. Birinji aýdan aýdymyň näme? Birinji aýdan aýdym. Şu owamyzda bir Aman Murat Şarif diýip bir kompozitor bardy Bäherden. Begon kakatda. Begon kakatda. Şulara bir maslahat berdi adamlar bir bark görseň mahladyp görseň ýaman gowseň mahlat diýip. Onun şu kompozitor Aman Murat Şarif'in ýanyna bardym. Bir Halipa şuňa bir aýdym aýtmana höwesim mawan bir näl sesim barlap medip bolýam diýsem bolýan gir studiýa girip aýdym aýtdyrdy bir aýdym. Aýsem gowseň bar eken sen aýdym aýtmaly diýip maslahat berdi. Aman Murat Şarif. Onun aýdymyň. Sen ýok bir gün kadryň bilener, sen ýok ýürek bagrym dilener, senden özge kadrym kim biler, menden uzak gitmegin gülüm, özüňe zar etmegin gülüm. Şol aýdym bilen birinji. Aýdan. Indi muştoklaryň geljekde ýakyn günlerde senden näle aýdymlara, şekilli aýdymlara garaşmaly? Muştoklar nesip bolsa täze öňümizde bayramçylyklar bar. O toy bayramlar şolary täze aýdymlar, söýgü aýdymlaryň bir watanymyzy, gözel watanymyzy wasp edýän aýdymlary işläp otyr nesip bolsa. Muştoklamyň dikkatine ýetirer. Nesip bolsa. Kim aýdy kompozitorlar, şahirlerle işleşýän? Şu ada okumada Kerim Halil var. Şahir. Ýaş oglan şol. Sözlerimde atlamın nimetdiren kömek edýär. Muslim diýip bir oglan bar. Ata Şumaýew var, şular bilen. İşleşýär studiýada. Onu mundan beýle üstünlük. Tamam Halit. Şahenem garip miýle de? Garip baka yok. Garip üntek yok. Bolýar. Aýdym sada näil başladyň?
aydım sada aslında küçülükten havasım vardı. Onun nerede çare geçirilse ya da şu mektepte olayamay. Ovamızda yörütte klub var, şu kluba gatnaşyadım. Şu kluba gatnaşyanım kakam gownamaya onun şoň üçin sınıwatdan biraz daşlaşdym. Yani maňa esasy içergi beren zat Gülalak Aşirova diýip talantly şeýle mahmal owazly Zenan Makşemiz bardy. Şonuň bir owadan aydymy bardy. Şol aydym şu sınawda täzeden ýene gelmegime bir uly hawas saratdy. Şondan soň ýene de aydym sada başladym. Birinji aýdan aýdymyň. Birinji aýdan aýdymym şu Gülalak Aşirowanyň aýdymy, o da açılışmadı ey köleşen yürekler, günler, aylar, yıllar geçti ey köle. Geçip barýar sanalgyca bu ömür, yaşayış sowady ayrılık dörep. Şol aýdym bilen birinji aýdan aýdymym şo boldy. Soň wagtyň geçmegi bilen Türkmen Awaz teleýaýlymyna Läle diýip bir aýdymy işledim. Aýdymy işläp aýdyk goýanyma bir 2 ýyl geçenden soň klip etdim şol aýdymy. Onuň aslında kakamdan gizliyin, öýdäkilerden gizliyin etdim onuň. Owada gitmeli güni uja aýdylýa, öňünden beren şol görüp bir zat diýäjek ýaly gorky boldy mende onuň. Ilki ejeme jaň etdim, eje şunýala klip işledim, owazda goýberýär. Aýben aýtdym, kakamam şondan soň bir akpata berdi. Gownameli boldymy kaka? Gownameli boldy. Ay, umuman men öz diýenligim olaryň narazylygyna umuman näleýän razylygyny almak men maksadym boldy. Ana mukamyň Türkina filmine akýar bolupdyr da. Kaka gownany ok aýdymçy bolma, bagşy bolmagyna. Garşyka da, nawa? Aslında şu telewiziýany göremdi. Türkmen Awazy teleýaýlymyny göremdi. Menim şular ýaly klip etsem, aýtsam diýädim onuň Läläni işlemegimiň diýip sebäbi. Mukamyň Sır diýip Türkmen telekino-film var. Şu kinofilmde de Didar Bagşy gurrun döşlük geçirýärler. Şonu o wagtlar Läle Kakkar, şu Läle Kakkany kompozitor Nur Halmamedowyň bir ýazan sazy var. Şonu has özüme ýakyn saýdym da Läläni halk döredijiliğinin esasyna işledim. Sazyny Şatlyk Amanefesow, sözlerini şu kinofilmden hem aldım. Onuň halk döredijiliğinden hem gözläp kopýalaşdyryp şeýdip işledim. O da nesibemden Onuň şowly çykdy. şowly çykdy. Indi geljekde tomoşaçylar, muşdoklarym näýil aýdymlara, şekilli aýdymlara garaşmaly? Aslında özüm halk aýdymy aýdýan, onuň edil şu wagt medlenni bir aýdym işledim. Nesip bolsa ýakynna Sanja günlerden Tomoşaçylar halka ýetirerler. ýetirjek kawa. Tuğram, üstüne gardı ödeyaz. Kenge de. Onu gepleşige taýinlanarsyňyz, doğru değil mi? Kitap okarsyňyz da. Awa. Hormatly arkadaşymyzyň Ile döwlet geler bolsa diýen kitabyny şonu okuyan Aydymsa hakynda ýazylan onuň özümize ýakynna şonu okudym hasy. Aha. Onu Resul sizden institutda da okuyansyňyz, doğru değil mi? Onu başlaýarlarmy? Başlaýar. Merhamat tomoşaçylar, biz ýyllaryň Zekin Bäsleşiginiň birinji tapyryna başlaýas.
Gecelerine pencerenin önüne aşkım hakta deyman sayran bilbilim. Yaralı yüreğim coşar bugünne. Bolup o adına hayran bilbilim. Bir vefa yardayın özgün kuçup. Ya menden gittin mi ömürlük kaçıp. Gitme lelem yanıma geldir saçıp. Sesi yüreklere derman bilbilim. Gitme lelem yanıma geldir saçıp. Sesi yüreklere derman bilbilim. Sesi yüreklere derman bilbilim. Her gece gel yardın sıklık kılmana. Yaralı yüreğime sırdaş bolmana. Niçin bugün dolanmadın bu bağa? Kimdir seni menden ayıran bilbilim. Niçin bugün dolanmadın bu bağa? Kimdir seni menden ayıran bilbilim. Kimdir seni menden ayıran bilbilim. Gel bile sayıralay, etmesen kakar. Tövürük ağlayan bağımda bakar. Bezgü güller senin yoluna bakar. Bedeli güllere seyran bilbilim. Yarından ayrılan 7 yıl ağlar. İnni dolan olmay ol acap çağlar. Ömürlük tımmalay bolur mu bağlar. Yedeli güllere seyran bilbilim. Ömürlük tımmalay bolur mu bağlar. Yedeli güllere seyran bilbilim. Yedeli güllere seyran bilbilim. Her gece gel yardın sıkı kalmana. Yaralı yüreğime sırdaş bolmana. Niçin bugün dolanmadın bu bağa? Kimdir seni menden ayıran bilbilim. Niçin bugün dolanmadın bu bağa? Kimdir seni menden ayıran bilbilim. Kimdir seni menden ayıran bilbilim. Her gece gel yardın sıkı kılmana. Yaralı yüreğime sırdaş bolmana. Niçin bugün dolanmadın bu bağa? Kimdir seni menden ayıran bilbilim.
Niçin bugün dolanmadın bu bağa? Kimdir seni menden ayıran bilbilim? Kimdir seni menden ayıran bilbilim? Sesi yüreklere derman bilbilim. Merhamat tomaşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bäsleşe gatly gepleşmegimiň 19-njy taýyna tomaşa edýäňiz. Gepleşmegimiň bugünkü mihmanlary ýaş estrada ýyllarlarymyz Şahynem Babaýew hemde Resul Çopanow. Indi biz birinji tapgyrymyza başlaýas. Birinji tapgyrda her haýtyňyzda aýretdiňizde 3 tane sowal bar. Her sowalyň 4 tane görnüşli jogaplary bar. Haýtan bolsa bir dogry. Resul gentleman hökmünde desem başlaýarmy? Başlar. Yurdumyzyň haýsy tebitinde ady belli pelwan bolupdyr. Şonuň ady bilen bagly pelwan daşy diýilen Ullukan daş bar. Ne Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi adly kitabyna şu maglumat bar. Yurdumyzyň bir tebitinde şeýle bir güýçli pelwan bolupdyr. O wagt sirk gelýär. Şol sirkde de ýa-ni pelwan aýy bilen hem söwüşýär. Aýyny ýeňe aýgara arslan bilen söwüşýär, arslany ýeňe. Şoň ýaly bir güýçli pelwan bolupdyr. Şol etatyny geçen atyrda bir filmim taýýarlapdyrlar. Şol maglumat bar. Şol pelwanam tutuş ýurda awraýa getiripdir. Şol döwürler pelwan daşy diýen bir daş bar. Şol ýurdumyzyň haýsy tebitinde ýerleşýär. A. Köpetdağ, B. Balkan, C. Köýtöndag, D. Guwodağ. Bir dağlyk ýerlerde ýerleşýär-de şol pelwan daşy diýip integem bar şol daş. Olam şol pelwanyň ady bilen baglaşdyrlar. Ýa-ni gaýdanym. Köpetdağ tebitindemi, ýa Balkan dağlarynyň tebitindemi, ýa Köýtönagdamy, ýa-da Guwodağdamy. Men şu jogaby alypy. Köýtönag diýip alýan. Köýtönag. Köýtönag diýip alýan. Jogap Resul Çopanow dogry. Köýtönag tebitlerine güýçli pelwan bolupdyr. Geçen atyrda şo hakynda filmim taýýarlapdyrlar. Şo bir daş bar, pelwan daşy diýip, olam şo Köýtönag tebitlerine jogap dogry. Birinji tapgyryň ikinji sowaly Şahynem siz üçin şeýle. Bir adam elimde ama öwnýämşinle men hiç açan Lukman Hekimi işim düşmedi diýämşin. Munam Lukman Hekimiň talipleri öz halipatyna gelip aýdýarlar. Ondan Hekim aýdýar, baranda gidin şol adam häzir näme işleýär diýär. Ne gaşyň muny barýarlar seredýärler, derläp çaý içýämşin. Öýünde derläp çaý içip diýip habar berýärler. Onda gidliňikde şoň atyny boşadyň diýärler. Yani Lukman Hekim taliplerine maksat berýär. Bularym gelip bu atyny boşa diýärler. Atyny boşa diýärler, ýa-ni kadamam ayak yalaňaç daşaryk çykyp atyny daňýa ýene diýär. Gelip öýüne gelip bir zat bir hereket edýär. Munam gelip aýdýarlar Lukman Hekime aýdýar. Onu ol dogry aýdypdyr. Ol hiç açan Lukmana iş düşmedi ol adamyň diýär. Ýa-ni kadam şol sowuk ýere çykypam ýene ýygyna gelip näme edipdir? 4 görnüşli jogap bar. A. Ayaklaryny ýyly sowga sokupdyr. B. Bürönüp ýatypdyr. C. Sowuk suwa düşüpdir. D. Maşk edipdir. Näder güýz aýlarda kowaňam çarşýan wagtlary. Birdenkä asyrdan sowuk ýere çykdym, ýygyna girdim. Ata baba gelýän melhemim bar. Ýa-ni adam şonu unutdurda. Ya ayaklaryny ýyly suwa sokup oturupdyr, ya bürönüp ýatypdyr, ya sowuk suwa düşüpdir, ya da maşk edipdir. Hormatlar kadamyzyň ýazan kitaplarynyň içinde Türkmeniň döwletlik ýörelgesi adly kitabyna şu ýanky beren soragyň jogaby aýany gyzgyn suwa sokkan bolmaly. Sebäbi sowuk aslynda dawandan geçegen bolýar-da, şoň üçin şo jogap saýlaýan. Şo jogap saýlaýan. Şeýle bilenem Şahynem Babaýew birinji tapgyryň birinji sowalyny bilmegi başarmady. Ol adam ýyly suwa sokup oturypdyr, dogry. Be, kitapda ýalňyş okaýdym bu kandy. Guman gitdimi? Dogry, jogap dogry. Indi Resul Çopanow birazjyk taryha, edebiýatyda baraly. Seljuklu döwletiniň atly bir weziri bolan, baş weziri bolan adyna da Nizamul Mülk diýerler. Şol Nizamul Mülk özüniň haýsy eser bilen meşhur bolupdyr.
Nizamul Mülk bir eser ýazypdyr. Şol eserim häl-häzirem gymmatyny ýitirenok bir taryhy gymmatly eser hukmuna saklanýar. Nizamul Mülk'ün galamyna degişli. A. Oğuznama, B. Selçuknama, C. Siyasatnama, D. Şahnama. Kömekleriniz madır. Üç tane kömek var. Alparjym kömegini ulanyp bilýäňiz. Kimdir birine jaň edip kömek soraýar bilýäňiz. İnternet üstünden kömek var. Nizamul Mülk. Nizamul Mülk. Kitapdan ha däl eden. Yok kitapdan näl şeýle. Merina şu sowala men Selçuknama diýip Selçuklu döwletiniň baş weziri Nizamul Mülk eger Selçuknama diýip bir adam bolsa, men beýle ansa soraw goýmazdym. Aradyna bulaşdyrýanja jogaplarym goşaýanna men. Resul Çopanow. Tapady Selçuknamany aljak diýden Selçuknama diýip bilýär. Oğulnama, Selçuknama, Siyasatnama, Şahnama. Kömek edecek mi? Kömekdäýin. Oo. Şahnamany söýleýän. Sen Şahnamany taýlaýan. Senem Selçuknamany taýlaýan, şeýlemi? Hiç kime jaňym etjekler, alparjanam kömek aljaklar, internet üstünden. Resul. Yok, Haýtan taýlaýan. şeýle gön. Göni, haýtan taýlajak. Menim Şahnamam. Senem Şahnamany taýlaýan. Kömek gerekler. Ýalňyşdan menden aýdanymdan. Yok, hiç mi jaňam hiç. Hiç kime jaňym etjekler. Yok. Şahnama, dogry dämi? Ýüz götürüm. Anyk jogagyň şol. O. Bilmeseler begen ýanlar. Şeýle bir ýerde kıyafetim var da. Mihmanlar bilmeýän begen ýan. Bir ýüzümde ýylgyrs alamatlar peýda bolýar. Şeýle bilen mehman tomaşaçylar Resul Çopanow Nizamul Mülk'ün Siyasatnama diýen eseriniň bardygyny bilenok eken. Jogap ýalňyş, Şahnama däl. Siyasatnama. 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 Şahtenem Babaýewa şeýdi mene Resul Çopanowa utturdun ha? Dogry dämi? Men bilýän etmedim, aýtdym aýyňyň. Men bilýänler kömegim bar. Böyle bilgeçin yetmedik gördüm. Şahnamany taýladyň dämi? Tüýüt jipini ötüşäýdi. Size birinji tapgyryň, ikinji towar şeýle. Şahnama eseriniň awtory kim? A. Abdüsettar Kady, B. Abul Kasım Firdevsi, C. Alişer Nowai, D. Abdurrahman Jamy. Abdüsettar Kady. Abdüsettar Kady. Anyk jogabyň şomy? Şolmaly. Okudunmu Şahnamany? Ýok. Okan, o ýöne bilýän, dogry dämi? Edebiyatda geçdiňiz, dogrymy? Kömek aljak däl? Urupdyr aýyňda kömegdäý. Alparjym kömegini aljakmy? Peýdalanan. Resmi taýdan alýan, dogry dämi? Bir şan haýyşy bilen, buyrugy bilen ýazylan eser de şoň üçin Şahnama diýilýär, dogry dämi? Ha. Olam Faharpdan başlaýar diýen awtory. Abdüsettar Kady, Abul Kasım Firdevsi, C. Alişer Nowai, D. Abdurrahman Jamy. Firdevsi. Ha. Alparjym kömegi bilen bildiň. Şahtenem Babaýewa hakykatdan hem Şahnama Abul Kasım Firdevsiň eseri. Dowam edýäs. Birinji tapgyryň 3-nji towaryny meşhur türkmen alimi Mahmud Zamakhşaryň Ýagşy dadalaryň bahary atly eserinden aldım. Ödem bu eseriň ady Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly kitabyna getirilýär. Şol alimy, türkmen alymyna, şoň eserini, uly buýsanjyny hormatly arkadaşymyz beýan edýärler şo kitabyny. Şoň üçin hem şo Mahmud Zamakhşaryň kitabyny ödem biziň türkmen diline şo garaşdyrlyk ýyllarynda çap bolup çykdy. Ýagşy dadalyň bahary atly kitaby. Türkmen alimi, Arap diliniň grammatikasyny esasyny düzen beýik meşhur alim. Şol alymyň Mahmud Zamakhşarynyň Ýagşy dadalyň bahary atly kitabynda şeýle bir maglumat bar. Resul üns bilen diňle. Plan kuşdan we padar kuş ýokdur diýär. Haýsy kuşduny bilmeliler. Eger erkek ölse,
urkucu kuş başka bir kuşu ýanyna ýakynlaşdyrmaýar. Ol tä ölýänçe onuň üçin gugullak edýär diýe. 4 görnüşli jogap bar. Haýdam bolsa bir dogry. A. Kepderi, B. Gögölçün, C. Gumruy, D. Serçe. Mahmud Zamakhşary öz eserini her mowdukdan bar da näçe bab, her mowdukdan bar şol kuşlara başlanan mowdugyny şeýler maglumat getirýär. Plan kuşdan wepadar kuş ýok diýär, eger erkek ölse diýär, beýlek diýär, tä ömrü tünçe diýär, başga kuş ýanyna getirmeýär diýär. Men şu jogapdan. Kepderi, gögölçün, gumruy, serçe. Men şu jogapdan gumruýny alýar. Bolýa, gumruy. Gumru diýip Anyk alýar. jogap gumruy. Ha. Anyk jogap gumruy bolsa, onu jogap dogrymy ka? Jogap dogry. Gumruy. Gumrudan wepadjanlar ýok diýär. Şu diýip eşitdim de. Eşitdim. Türkmen aýdy, goşa gumruy ýaly Ha. ýaşuwanlar aýdylýar. Şadenem, sana da şol kitapdan Mahmud Zamakhşaryň Ýagşy Dadaryň Baharatly kitabyndan şeýle bir maglumat. Emewiler halifi Mugawiye Hidret Ali'nin oğlu Hasany öldürtmek üçin kime 100.000 dirhem berýär? A. Aýalyny, B. Nökörüni, C. Goňşusyny, D. Dostuny. Yani bir yerde tarihi waka beýan edilýär. Mahmud Zamakhşaryň şol kitabynda aýdylýar. Mugawiye diýär, Hidret Ali'nin oğlu Hasany, Imam Hasany öldürtmek üçin diýär, şol Hasanyň bir zady bilen aratnaşa çykýardy, şoňa 100.000 dirhem berýär. Hidret Hasanyň, ýani Imam Hasanyň nämesi Mugawiýeden 100.000 dirhem alýar. Hasan öldürmek üçin. A. Aýaly, B. Nököri, C. Goňşusy, D. Dosty. Tarihi fakt maglumat şu. Ödüm Mahmud Zamakhşaryň şo kitabynda bar, Ýagşy Dadaryň Baharatly kitabynda bar. Nökörüne berýän bolaýmasa bilemok, okumadym. Hiç kime jaňym etjek däl, internet üstünden okumak aljak däl. Sizin kömeňizden peýdalandım. Yok, beýdalandım. Nökörüne diýejekmi? Bilseniz bilmeseniz. Ne köre däldir. Nökör däldir diýäm. Hemçin Kimdir däldir. öýdýän? Sen kimdir öýdýän? Benim ýalňyşdyrdan şunu. Arnaldyk bolam. Men aýaldyr öýdýän. Aýalyr öýdýänmi? Näme üçin? Aýalyna pul bermede. Öldürtmek üçin ýok. Ay bolupdylar. Ýok. Ne aýalyna aýrýar. Aýalyna aýrýan. Ne körüne aýrýar. Nökörüne aýrýanmy? Goňşusy muhaýy. Goňşusy, dosty galýa. Şolarmy? Ýok, nököri. Nökörmi? Nökörni saýlaýan? Wagt udaldy wama turjak däl. Nököri. Bolank jogaň şo dämi? Ha. Şahtenem Babaýewa. Wagtyn dinan maşgala da, şonçu dinan maşgala beýdip bilir öýdüň okda. Resul wada erkek adam. Aýal maşgala da adam bilýär, dogrymy? Aýalyna. Hidret Ali'ň ogly Imam Hasany öldüren aýaly. Ha. Mugawiýan tawşyra bilen 100.000 dirheme öldürýär, öldürýär. Kitapda şol maglumat bar. Ýagşy Dadaryň Bahary. Men öňe eşitip gördüm jurnalistden. Eşitdensen. Ama tarih fakta be. Bilýän bolsaň kömek etjek Ay, diýerler. to kömek etjek diýdi, aýaly da, Ýalňyşdyrjak bolýarmy diýdiň onda da. Ýok, Men men diýdim da, men ýalňyşdyrýan bu ýerde. dedi. Men Men kömek etjek ýalňyşdyrýançy, resul Kömek kömek etjek etjek boldy. Aýalyna diýdi, sen o kömek almadyň. Birak ýynançylar fakt bolmagy mümkin ýöne öz türkmen alymymyz Mahmud Zamakhşaryň şol kitabyna bar, şoň üçin getirdim. Onu näme? Bir kitap barym. Sowallara oturdy. Aýdym diňärse, ýerinden başlaýarak ikinji kitap bar. Bolýam? Böyle. Eyyam güneş
batıptır, ayda ağıl atıptır, qara bolca serdarım süjü uqa gidiptir. Günler aylara bakar, aylar yıllara bakar, 18'in dolurup serdarım mata çıkar. Cahilliğin yaşına ışık kaynar döşüne, obamızın kıygarı seni varır düşüne. Yarın gelir yanına, enen gelir zarına, sen bana az bakarsın, köp bakarsın yarına. Sen bana az bakarsın, köp bakarsın yarına. Kış yağda sesin koşar, bahar kösük yetişer, gelin kaynın kevağıt arasına toğ düşer. Malın gövni yazlarda, lalın gövni sözlerde, benim gövnim sennedir, senin gövnin düzlerde. Zorama duşan yerim, balam seni överin, gelinin yusa köynügün, men yuvarın dolağın. Daş ova düştü yolun, kış olsa sağı solun, ilki inin yad eder, sonra yatlar ayalın. İlki inin yad edip, sonra yatlar ayalın. Kim serer kak kurduni, kim söyür halk merdini, derdini men götürün, sen götüril derdini. Bu dünya yoğu barım, bar mı darım muradım, kötül yolun külpötün, son bilirsin serdarım. Kötül yolun külpötün, son bilirsin serdarım o, serdarım. Mehman tomoşaçylar, siz ýyllarlaryň dehin bäsleşigätli gepleşimizden 19-njy tomoşa edýäňiz. Gepleşimizden 2-nji tapyryna başlaýas. Şahtenem Babay we kimde Resul Çopanow biziň mehmanlarymyz. 2-nji tapyryň birinji sowaly Resul siz üçin şeýle. Adam bedenindäki ähli agdalaryň atlary bar. Enne. Burunyň aşagynaky ýokarky dodoňym ortasyndaky çukurjyga näme diýilýär türkmen dilinde? Näşe jogada? Hiç o a diyor o. Ady ýokmy? Ady bar o. Bana. No, bar. Bir ady bar. Ýöne ýaýlamadyk da köp kişi bilen ok. Jogaplar aýtjak. 2-nji tapyrda gynansak da Jogap aýtamak. görnüşli jogaplar ýok. Kimdir birine jaňa edip bilersiňiz? Alparjym kömegini aldyň ha? Almadym. Aljakmy? Alayım. Aljakmy? Şunna alaytana. Şundan alajakmy? Adamyň şu ýerine çukurjygy türkmen diline patallak diýilýär. Patalla. Patallak. 2-nji tapyryň birinji sowaly şahtenem siz üçin şeýle. Aşaky dodoň ýokarky dyratyna näme diýilýär türkmen diline? Ne? Jogap berdi. Şoňa bir ady bar ekenna.
Kimdir birine can edip kömek sorap bilersiniz. Bu jağa çukur jağa patarlyk diýlen eken. Ha. Şey, Aşağı doğdun aşağıcık var ana qaracığı. Şoňa da bir zat diýlen eken. Adı bar onun. bilemok. Ne bilýän bardyr ama Ne şu an men näme diýen? Ha, men kömek bilýän Ana hırş diýdi. näme gülýän? bilemem. Bilemok. Resul kömek edäýsinmi? Hava komode. Hırş diýdi men fikrim. Hırç diýil ya. Sen men hırçym diýsedim da. Ha, Resul hırçym Türkmen töllerini bilýän eken ýa. Şey diýene hırçym diýset diýler ha. Şoň hırç diýil ýani. Hırç. Ana Resul şeydi ben şadenime kömek etdi. İkinci tapqırın, ikinci towanlary men gowurýan mowdugum dünýä ýurtlarynyň paýtagtlary. Plan ýurdun paýtagty nire diýen bolyn pikirlenýärler on gyzyk bolýarda. Resul Pakistan Islam Respublikasynyň paýtagty nire? Pakistan. Pakistan bilen biziň Türkmenistan näme baglanşdyrýar? Bilýänsiňiz doğrudan Türkmenistan. Yo. Ha, terket barmy? Pakistan'la aramızda terket var mı? Yok. Terket yok ha. Nugudan öylemi? Türkmenistan'ın kartası. Ya diyecek bolem hayti iqtisadi bähbitler bağlanıştırya bidi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan qad geçirjeti. Qad geçirjeti. Awa şu wagt uly depkinler bilen guruluş galyp barlya. On gapdal bilen näme? Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjeti. Elektrik. Aa. Şu Pakistan'ın paýtagty. Nire? Pikirlenjek mi, jaň etjek mi? Birinin jaň etjek. Şaden bilýän sen? Bilýän mi? Jaň etjek mi? Jaň etjek. Öyle ona daşny eşdiler ýaladym, kime jaň edýäs? Dost oğlanın birini aylak göreyim. Aha. Serdar aylayın. Alo, Murat, selamu aleyküm. Aleykümselam, sağ Lälam, bu meýadela. olun. Şu at bara yıldızların zihin mesleşi gepleşikde o türüne bir sowal bar onun. Sen biler mi kan şon soraýyny kömek edip bilersiň? Näme? Pakistan'ın paýtagty. Pakistan'ın payitahtı. Ha. Pakistan'ın payitahtı. Pakistan İslam Respublikası. Pakistan'ın payitahtı. Pakistan İslam Respublikası. Bilen ok. Ben bilemem tarzı Bilmedimi? Bilmedi. Boldy mi? Doğru hawalaşyp sawal. Bu ýerden kömegiň hiç açan ýatdan çykarmarmy? Billa bol şu at. Ya, diýene bakmana. Ha? Birini zagat belli blo. Sawal aýdy. Tuğramy. Bir de sana jaň edýär, benim diýene jaň etjekmi? Doğru sawal. Olamam internette göräýse bolýar. Ay bilmedi. Bilmedim. Boldy telefon üstüne kömegiň gitdi. Ne? Pakistan'ın paýtagty. Yok, näme Bilem jogam ok. yok bolsa näme? Bilem Bilem ok. ok. Doğrudanmı? Pakistan İslam Respublikasynyň paýtagty Islamabad. Islamabad. Eni bilersin. Doğrudanmı? Nailiya Aynen oğlum. öyle. İşte. İşte. Şahtenem size de şeyle toval. Mongoliyan paýtagty nire? Mongoliyan öýüdi nire bolýar diýdiler. Mongoliyan bilýän ha? Ha? Mongollar döwleti diýip eşitdim ýani. Melken taryhy Ya tarih şu adam bar Mongoliya döwleti. ýok, bardyr bolyn aslında. Kendiler uğrum yok, geografiya bilen. Şeyle mi? Ay uğrum barmadan şu taýda bir soru geografiyada düşdü de. Mongoliyan paýtagty
birine jaňa kömek sorap bilersiňiz. Telefonu jaňa. Ha, şeyde. Alo. Salam, şatlyk gowmy? Taşın estiler ýalyda. Hawa gow, da şükür. Şatlyk men şu wagt Mergen agaň zeki, ýyldızlaryň zekin bäsleşigi, gepleşigine da bolan bir sora berli, şo soragy bilmäne kömek edip bilmersiňizmi? Mongollar döwletiniň paýtagty. Mongoliýan paýtagty. Mongoliýanyň paýtagty. Haýt şäher. Paýtagty. Bar. Bar ýöne edilip bir taýmy da ýok. 30 sekund wagtymyz bar. Mongoliýan paýtagty. Mongoliýanyň paýtagty. Ha? Mongoliýan paýtagty Altaymy? Arayam kabul edýän. Mongoliýan paýtagty, Mongoliýan paýtagty nire? Bilen o. Altaymy kadýan. Altaymy. Tany ýakandy. Bolýa, bar, şatlyk bolýa. Yo, bolýa. Aha. Altay Russiýa Federasiýasyna degişli bir ülke. Mongoliýa öz aýratyn döwlet. Şatlyk diýeňem Altay bolaýmasa diýär. Mongoliýa berejek bolýam Russiýa Federasiýasyna böyle onu. Bilmediňiz orada hiç jogam ýok. Mongoliýan paýtagty Ulan Batyr. Ulan Batyr. Bolýa, ikinji tapbaryň soňky sowallar her haýtyňyzda aýratynykda ýeňiljek tapmaça. Resul ünseriň. Ýekeje gaýyk bar. Derýan goýudyna geçmeli. İki ogul, birim ata. Kakalar var, iki tane oğlu var. Gaýyga 3 olup minip bilen oklar. Yara iki oğul minmeli, ya da kakadan iki öd minmeli. Gaýyk bilen olar derýän o kenaryna ne edip geçmeli? Ýöne bir gedekde däl. Kedegem geçip bolýar. Eğer iki adam minjek bolsa, iki oğul minmeli. Bir adam minjek bolsa da tapady ýok, bir-birden minilýärler. Kakady bilen bir oğul minilýär nokta. Ha, bir oğul minilýär. İki adam boljak bolsa, man iki oğul bolmaly. Bir adam boljak tapady ýok, her haýda aýratyny minilýär. Aýdamady bir gaýga minir da ene bu başlaly. Birinji kakasy. Birinji kakady minni, gitdi, dogry o kenara düşdi. İki oğlan berde garaşyp otýar. Gaýyk gelmeler neydi? Ha, gaýyk näme avtomat mı? Pultlu mu? Be. Onda bir oğlu, iki oğlu gitti, İki oğlu gitdi, birini düşürdü, birini düşürdü, geldi, geldi, kakasını aldı. kakadan aldı. Bolan okmadı. Aldı gitti. Bolan Yok, okmadı bir oğlu. üçe de umuduk gelip ya oğlum. Bolle, doğru başladın. İki oğlu gitti, İki oğlu gitti, birini düşürdü, birini beylekti geldi, beyleksi geldi, ondan sonra kakasını aldı, kakadan gitti, aldı, gitti. kakadan bilen minülen o ekadın. Minülen okmadı. Ha, kakadan iki öz minmel bol ya. Ondan kakası gitti. Kakada gitti, Gaýygy oğluna verdi. anarda oğluna verdi, Geldi, geldi, iki oğlu ona minmel. alıp gitti. Ay berekella, diyelim. O şongale. O berekella. Size de zaten anlatacak tapmaça. 12 katlı jaý gödöň elýärmi? Naşga şäherinde ýokary amatly jaýlar gödöň elýär. Ýöne bir geň enaýy ýagdaýy bar jaýyň. Birinji gatda bir adam ýaşaýar. Ikinji gatda iki adam ýaşaýar.
Üçüncü katda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. katda 12 adam yaşaya. Inni şol jaýyň liftiniň haýsy düwmesi has köp basylýar. Birinji katda bir adam yaşaya. 12. katda 12 adam yaşaya. Gatma-gat bir adam köpelip gidýär. Haýsy düwme köp basylýar? Birinji etajda köp basılarda. Ýok. 1 bilen 12 aralaryndaky düwmeleň haýsy birlik sanmy, ikilik sanmy, üçlük sanmy, 10'lik haýsy köp basylýar? Liftin içine minýän 12 sanly düwme bar dogry-dämi? Şonuň haýsy köp basylýar? 10 masylyp bilýär, biram masylyp bilýär-de. Sebäbi o taýda ýokardakylar aşağı düşjek bolsa bir basmaly bolýar, birdakylar ýokary kaljak bolsa 12 basmaly bolarlar-da. Onsoň şonuň haýsy köp basylýar? Pikirim birlik düwme. Birlik düwme köp basylýar dogry-dämi? Ýöne 10-njy etajda 12 adam ýaşaýar. 11-nji katda 11 adam ýaşaýar, 10-njy katda 10 adam ýaşaýar. Iň köp basylýan düwme? Iň köp basylýan düwme haýsy? Olan 11-däki bolsun, 9-daky, 7-däki. Berekella, dogry. Meni bulaşdyrjak bolýar, dogry. Birlik düwme köp basylýar. Käbir adam 10'lik diýjek bolýar, 10 adam ýaşaýan boldy. Ýok, hemmeden bira basmala bar. Dogry-dämi? Birlik düwme köp basylýar. Şeýler bilenim ikinji tapyrymda tamam boldy. Bir gowy aýlymdan birini dinleýäsler, ýa-da üçüncü tapyrymda başlaýas. Gözüňde seýwiň many, şirin sözüň ömrüme many. Gözüňde seýwiň many, şirin sözüň ömrüme many. Yüzüňde aýyň çimaly, sen meniň seýwili ýarym, sen meniň seýwili ýarym. Yüzüňde aýyň çimaly, sen meniň seýwili ýarym, sen meniň seýwili ýarym. Assa yürep gelsen yana, diýsem seýwi sözlerim sana. Assa yürep gelsen yana, diýsem sözlerim sana. Senem razy diýsen maňa, bolmaly menne arman ýarym, bolmaly menne arman ýarym. Senem razy diýsen maňa, bolmaly menne arman ýarym, bolmaly menne arman ýarym.
Aylık içen ayasına sevimizin sayasına Aylık içen ayasına sevimizin sayasına Gül vatanımın yaylasına seyredeli her yan yarım seyredeli her yan yarım Gül mekanın yaylasına seyredeli her yan yarım seyredeli her yan yarım seyredeli her yan yarım seyredeli her yan yarım Mehman tomaşaçylar, ýyllarlaryň zehin bäsleşigi adly gepleşigimiň 19-njy sanynyň 3-nji tapgyry. Resul Çopanow, Şahtenem Babaýewa. 3-nji tapgyrda foto soralar bar. Paýhat çeşmede adly ajaýyp kitap bar. Şol kitapda ata-babalardan gelýän nakyllar, atalar sözleri jemlenen. Şol nakyllardan, atalar sözlerinden her haýkyňyza aýratynykda 3 sowal. Ne Resul ünslerim şu soraglary, sözleri jemlesem bir nakıl emele Nakıl gelmeli. bolýar da. Hawa. Inge ola. Inge. Thywe. O ikinci İngiliz söz var oku. Thywe. Şahtenem size mi okan? See will. O. Ne thief diyen sözü Resul Çopanova thieve diye okuya. Şahtenem thieve diye okuya. Thief. Thief. Siv. Thief. Thief. Siv. Thief ile h koşulsa savolya. Thief. Bolya. Thief'in ne demediğini bilen ok. Doğru değil mi? Bolya. Inge thief. Aşağıda düğü görüyoruz. Doğru mu? Düğü. Düğüden sonra yine bir İngiliz sözü var. Thief ile düğün ortanın. O ne mi? Will. Will. Will ne mi? Gelecek zaman. Doğru değil mi? Gelecek zaman. Demek şu thief bilsek Ýygyň bilip bolýar. bizim bir polya da. Inge. Inge'nin planlar Inge deden. olmasa. Ha? Inge bolmasa. Yok. Yok. Olmasa değil. İnge'nin planlar deden, düğenin planlar eder diye de. Ata-babalarımız. İnge'nin tapan, düğenin tapan. Muhakkak. Ya tapmak değil ol. Şimdi mesela o da arada bir mal hal bolýar da doğru değil mi? Ha. Alabayı mı saklayansın da? Ha, ba. Alabayı esas ne diye? Öýde goralçy doğru değil mi? Aa, evet. Nämeden goraya? Öýe birden kim girdi? Ogry ýene. Indi siv näme? Ogry bolýar da. Oğurlamak. Ogurlamak. Indi goşany? Inge ogurlansa düýe. Inge ogurlansa düýe. İngäni oğurlan, Düýänem ogurlar. iňe oğurlan. Düýänem Düýe de oğurlar diýe. Düýe de oğurlar. Türkmen halky. Kemal diýerler da näme planlar alypdyr da 5 manat, 1 manat alypdyr da diýilýär da. 1 manat oğurlan, milyon manat Düýe de oğurlar. zadım Aa, oğurlar. şoň ýaly da iňe oğurlan, düýe de oğurlar diýe. Şahsenem, ünslerim. Näme görýäs? Ikilik san. Idinden Dağ goçu. goç. İki goç. İki goç. Bir. If näme? Egerde. İki goç nämese? Dördüncü surat näme? İki goç uruşsa, Iki watch. uruşsa. Uruşýarlar da. İki goç uruşsa. Naşa Möjük. Tetreyecek, möjük. O möjüğün näme? Willem gelecek zaman dedik. Doğru değil mi? Möjüğün näme iň soňky ýadylan näme? Bon. Bon appetit näme diýilýär? Haçan diýilýär bon appetit? Iki watch uruşsa. İki goç uruşsa, möjüğün Bir möjük var da taydı. ha bir möjük, bu şoňça möjüğün
Bon appetiti bilmeli. Bon appetit açan niýle? İngiliz diline. Adam näme dip durka bon appetit diýle? Appetit näme? Appetit näme appetit? Apetit bolanna. İmek dem. Appetit iýmek. Iýip duran adama näme diýle? Apetit. İp duranada. Iýip duran adama bir adam iýip nahar iýip dursa sen bärden gelýän näme diýen şoňa? Apetit. Ýazyň berýän berdiýem. İşte açık ol. İşten açık İşten olun açık ya. olsun. Bon appetit Ha. işten açık olun demek. Ha. Ha. Şimdi Koç gelecek olsun. zaman iştiyatı açılır. Bunu koşacağız. İki vaç uruştu. Aha. Möcün. Vurdum. Böceğin işte. Möcün iştiyatı açılır. Möcüm. İki koç uruştu, böğrün iştiyatı açılır diye Türkmen halkı. Şey mi? Düşünüklü? Yani ol köplönç ne mi? İki karnlar, ya iki tire der. Umman ilk bir dinle var. Yani göçme maniden malla bir yerde. Aa. İki dost uruştu, düşman hediledi ya. Aa, Düşmanın düşman istihad açılıyor. Şoň ýaly. Türkmen halkyna agdalyk bolsa, Ha. düşmanın istihad açılıyor. Şoň üçin agdy birlik, umman agdy birlik mowdugyna değişdiler bi. Resul, hay tuwalama. Giden söz ay kirpili owadyna. Fuatlawanna. Kirpili owadyna. Goýunak börkan, otaryň diýip pikir edýän. Al dert, havve, malit. Aha. Lön dert. Ol, näme ol? Birinji söz. Ol. Ol. Hemmeti. Hem Hemme. dert. Hemme dert. Ha, hemme dert. Have. Şo kerpiçin güýdünläkin oku. Näme? Have. Have. Näde Resul Çopanov have diýen sözi? Have diýip okuýar. Have diýmek näme? Bar. Bar demek. Hemme Hem derdin. dert. Bar yerine Ya hemme derdin nämesi bar? Malit we näme? malit. Rus dilinde malit we näme? Do malit we näme? Tu. Doga. Doğa. Doga malit we doga. Hemme derdin dogasy bar. Aa. Hem derdin doğası var. Ondan näme aşağı geçýär? Näme şol? Söýgü, love. Love söýgü. Love. Söýgü derdi. Bil. Bi ya malit var näme diýdik? Näme diýip terjime etdik? Doga diýdik. Malit var doğa. Sevderdim. Hemme Söýgü derdi derdi. bar doga, söýgü derdi. Derdi. Bir doğa. Bi doga. Bir doğa. Hemme derdi bar doga, söýgü derdi. Bi doga diýe Türkmen halky. Ata-babalarymyzda şey diýil ýani eken. Ay söýýän, köýýän. Söýgü aygarat bar da. Dowam edýäs. Hanynny şahtenem. Söyle mukayanız, sözü. Каждый. Каждый. Her bir. Näme? Каждый speak man. Bolanna. Ne korkay suratlar bilenler. Her it näme diýe? Näme durşat? Üyrüp O, dur da. her üýrene. Her Her üýrene. It. Her üýrene. It. Don't say näme? Don't say bolanna. Don't bolanna. Yokluk bolmaz, doğru değil mi? Don't bolanna. Say näme? Böyle onu aşağıda her bir speak näme? Speak bolanna. Okumak. Ne tuğlama şahane. Speak diýen sözi Öğrenmek. okumak diýip terjime edýär, öwrenmek diýip terjime edýär. Aslında speak demek geplemek. Geplemek. Geplemek, gullamak. Böyle. Speak man näme man? Men. Bilemek. Man ulu maşin oradan. Man näme? Adam. Adam. Her üýrene it diýilmez. Her. Her gepläne. Her yetlene adam. Adam. Her üýrene it, her gepleşene adam diýmediler diýe. Ata-babalarymyň aýtmadyk sözi ýokken. Dowam edýär. Hani Resul Çopanov okan Deviçistvo. Deviçistvo. Deviçistvo Kızıl. näme? Deviçistvo. Qeýd wagtyda, Kıydım. diýen masalan qeýd wagty, qeýdlyk. Qeýdlykda Kıyılıkta kızıl. gyzyl
Aha. Girl. Girl. Girl näme? Girl boladi. Girl. Girl endi de girl diýip okýar edi. Owa. Girl. Girl näme? Resul sena oglan? Qıyılıkta kızıl Qıyır. tapan. Qıyır, qıyır. Girl qıyır. Qıyır. Qıylıkta qızıl qıyır. Qıylıkta qızıl Qızıl qıyır qıyır. diye. Owa. Indi Ho. how diye. How diye. Oh, no, Resul. Oh. How näme? Nädip. How nädip. Indi Bad okýar. wife. Wife. Bad wife. Bad wife diyen dedi. Bad wife diyor. Böyle bad wife näme? Bad wife. Sen öylendin mi? Ha. Ayalın o mu? Go. O. Şimdi ayal ervet näme de ervet ayal diýilýär. Ha. Bad wife ervet ayal. Stanovitsa näme? Sana biz. Bolmak. Bolmak. Inni qıylıkta qızıl qıyır. Nädip yaman Nädip. ayal bolluň diye. Ne edip yaman ay. Evet içi yananlardan bir. Kıyıl kara koktu. Nädip beýle ervet ayal Yaman bolluň. ayal bu. Qıyılıkta qızıl qıyır diye. Nädip yaman ayal bolluň diye. Düşündüň? Böyle. Şahtenem ananla soňkda alam bir. Duyan coming de şekin. Böyle birinji söz näme? Girl. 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 Qıyda. Qıyda altın. Qıyda altın. Aha. Yok. Don't dolanma. Yok. Ana o soňky näme dep ötýär şey. Bilda diläp ötýär, doğrumy? Dilemek. Qıyda altın näme dileme? Altından näme bolsun diýilýär? Altından Ha, Dileleli. tagt doğru. Şöyle qıyda altın tagt dileme diye. Qıyda altın tagt dileme. Näme dile diye? Aşağıdama. Näme turup birinji şey duran näme? Näme şu birin aşağı tetirde birinji surat. Barmy şu? Şu da näme? Barmak. Şu da barmak. Qıyda altın tagt dileme, barmak. Rost näme? Rost. Rost näme? Resul? Rost. Şahtenim rost. Bo Burun. rost burun. Şahtenim rost burun diye. Böyle nos näme onda? Yok rost dolanma. Ağız bolyara. İkisinin yerini çalış. Ha, rost bolun nagdy bolýarmy? Böyle rost näme onda? Rost näme? Rost. Söz bolýar, değil mi? Söz bolýarmy? Rost söz bolýar. Boy oluyor değil mi? Boy bolýar. Boy. Boy. Böyle bärini aýrat edip derdim bärini. Gadyk ýerler açdy. Barmak boyda näme dile? Şu aşağı fetirde İngiliz sözü var. Okan şonu. Happiness. Happiness näme? Happiness. Taqdelle. Baxt. Baxt. Bolýar. Ana inni oku. Qıyda. Qıyda Qızıllar altın taq taq Dileme. Qıyda Barmak boylu. Baxt baxt dili. dili. Barmak boylu baxt dile diye. Türkmen halkı qıyda altın taq dileme, barmak boyda baxt dile diyen ekenler. Şoň üçin barmak boyda bagtym bolsun zaten hem. O garybyňa duşup. Garip bakar gerekler. Bay bolsun mu? Böyle ady garybym bolsa, öýde bay bolsun. Ama şeyler bilen hem mehman tomoşaçylar ýyllarlaryň dehin bäsleşige atly gepleşigimiň onu okudymysdan tamam bolýar. Mehmanlarymyz bilen dehin aýdymçylarymyz Şahtenem Babaýewa, Resul Çopanowa siziň adyňyzdan studiýamyzyň adyndan köp sag bolsun aýdýas. O adam diýende ama belentden ýaňlansyn täze aýdymlaryňyz bilen özmüş toplaňyz begenleriň öýüjoňyz abadan bolsun. Mehman tomoşaçylar gepleşik meniň YouTube kanalymda goýular. Mergen Anam Hamedov atly YouTube kanaly ökman agda bolun. Gadakly videolar, ajaýyp şagyrlar, fiýakatlar, şunuň ýaly ajaýyp gepleşikler şol kanalda goýular. Ýene-ki gepleşiklerde görüşýänçe hoşda bolun. Gepleşik hakynda pikirleriňi, teklipleriňi şu videoň aşaňda tesvirde diýip bilerdiňiz. Ýöne gönlüm öňü men özüm bilen habarlaşak bolsaňyz, onu ýyllarlaryň dehin bäsleşigi gmail.com elektron salga ýa-da men Instagram sahypama ýazyp uradyp bilerdiňiz. Janyňyz sag bolsun, öýüjoňyz abadan bolsun.